Dem alış ýollarynyň keselleri Türkmenistanyň Gündoğur vilayetinde ýaýraýar keselleýänleriň arasynda çağalar köp. Sewet häkimetleri bu ýagdaý barada düşündürüş bermeýärler. Köpçülüge derman satyn almak we hastahanalardan bejerige soramak el ýeterli däl. Azatlyň Libapdaky habarçysynyň sözlerine görä Türkmenawaty saglyk edaralary şuňlar hastalardan haryndy kyn bu ýagdaý ähli etraplarda diýenýäli bir beňzeş bolup näsaglaryň köpüsi ýeti respirator keselçiligi we grip bilen keselleýär. Türkmenawatda näsag çağlary bilen köplenç ene we çağı merkezine ýüz tutýarlar. Bu ýerde boş ýer ýok. Ähli otoglar näsaglardan haryndy kyn. Käbir çağlar grip keseli bilen izli-izli keselhana düşýärler. Ve bir näçedik bejerge mätäç bolýarlar. Dip habarçy gurrun berýär. Düzgüne laýyklykda lukmançylyk edaralarynda çağalara bejerge muht berilmeli. Emma habarçylaryň sözlerine görä hakykatda çağalara ilkinji 3 güniň dowamında derman berilýär soň enatalardan zerur dermanlary satyn alyp getirmek talap edilýär. Mundan beýlek derman berilmez diýip duýdurýarlar. Mundan başga da çağanyň hastahanada bolmagy üçin tölek talap edýärler. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Çağalary ene we çağı merkezinde bejerge alýan ýerli ýaşaýjylaryň azatlygy anonim gurrun bermeklerine görä, olardan çağalaryň lukmançylyk edarasynda galmagy üçin tölek etjek tikleri barada öňünden dilhat alınýar. Tölek etmekden ýüz öwürýänlere hastahanada ýeriň ýokdugy aýdylýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar barada lukmançylyk edarasynyň wekillerinden resmi taýdan düşündürüş alyp bilmedi. Bu aralykda Azatlyň habarçysynyň ýerli lukmanlara salgylanyp aýtmagyna görä çağalaryň gaýtadan kesilýän halatlary şuňlar köp duş gelýär. Bu hadise diňe çağalar bilen çäklenmeýär ulular hem kesel bolýarlar. Libap vilayatynyň häkimetleri bu ýagdaý bilen baglanşykly düşündürüş bermeýärler. Şeýlede bolsa vilayatda käbir çäreler gözeýilýär. Habarçylaryň sözlerine görä ýerli lukmançylyk edaralary öňküsünden has güýçlendirilen tertipde işleýärler. Türkmenistanyň Saglyk saklaş ministrligi ýurtdaky keselçilik ýagdaý barada adatdaky ýaly resmi statistikany çap etmedi. Keselçiligiň ýaýramagy sebäpdäki adatdan daşary aýazly howa gawat geldi. Dekabr aýynyň başyndan bäri Türkmenistanyň çägindäki temperatura belli bir pursatda -22 gradusa çenli peteldi. Ýurdun köp ýaşaýjysy izgiderli ýyladyrsız galýar. Elektrik togunyň kesilmegi, gaz we suw çünçüliginiň hatardan çykmagy dowam edýär. Sowuklama epidemiýasy Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynda da ýüze çykýar. Kırgızstanda yüzlerçe bilim edarası yapıldı. Düme ve yeti respirator keselçiliğin güçlü depkinde yayramağı zirarlı ähli mektepler online okuw tertibine geçirildi. Respirator kesellerin yayramağı Täjikistanda da ýüze çykdy. Bu ýurdun häkimetleri koronawirusyň gaýdyp gelmeginden hem howatyrlanýarlar. Şunyň bilen baglylykda ýurdun käbir sebetlerinde epidemiýa garşy çäreler güýçlendirilýär. Goňşy Özbekistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň tasdiklanan hadiselerini köpelendigini habar berdiler. Şuňlar Balkan welaýatynyň käbir önümçilik kärhanalaryna barlyk işler geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Sewitde dowam edýän derňewleriň mundan ozal Balkanawat garly kärhanasyna geçirilen prokuratura teljermeleriniň dowamlygyny habar berýärler. Balkanawat garly kärhanasynda Bereki etrawynyň paxta arasylyjy kärhanasynda we Gyzylarbadyň haly önümçilik kärhanasynda derňew işler geçirilýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme 20-nji dekabrda Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Derňew işlerini geçirýän döwlet edaralary barada jekmejeklik ýok. Ýöne çeşmeler derňewçileriň Aşgabatdan iwerlendigini aýdýarlar. Ýakyna Balkanawat garly kärhanasyna geçirilen derňewleriň prokuratura edaralary tarapyndan geçirilenligi ma'lum bolupdy. Ýa-da döwlet telewizionyasy 8-nji dekabrda korrupsiýa jinayetlerine aýplanýan birnäçe resmini görkezdi. Resmi habarda Balkanawat garly kärhanasynyň başlygynyň garamagynaky bir işgär bilen dil duşup garly önümlerinden bir kanun un we kepek öndürenligi hem-de olar bir kanun satmakda aýplanýanlygy aýdyldy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Sewit kärhanalaryna derňew işleriniň dowam edýändigini habar berýärler. Bu barraglar hiniz utormady. Garly kärhanasynyň şofýorlary we garawullar hem soragy çekilýärler. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda çeşmeler Balkanawat garly kärhanasyna, Bereket etrawynyň paxtara salyjy kärhanasyna we Gyzylarbadyň haly önümçilik kärhanasyna işgärleriň oktýabr we noýabr aýlary üçin zähmet haklarynyň heniz geçirilmändigini aýdýarlar. Döwlet telewizionyasy Balkanawat garly kärhanasynyň ýolbaşçylarynyň kärhanada bir kanun un we kepek öndürip bu önümleri bir kanun ýerlemekde aýplanýanlyklaryny habar beripdi.
Azatlyk radiosynyň habarçylary Sewitde kärhananyň kepegini bekanun satyn almakda guman edilen maldarçylyk fermalarynyň başlyklarynyň hem soragy çekilýänliklerini habar berýärler. Derňewlerden habarly çeşmeler garly kärhanasyny öndürilen pesili unuň hemde kepek önümleriniň käbir yerli maldarçylyk fermalarynyň üstü bilen resmileşdirilendiginiň guman edilýändigini aýdýarlar. Dowam edýän derňewler barada başga jekmejeklik aýdylmaýar. Ýöne ýagdaýdan habarly çeşmeler welayatdaky maldarçylyk fermalarynyň döwlet bahasynyň kepek satyn almak mümkinçilikleriniň bardygyny, şeýle mümkinçilikleriň kä halatlarda yerli häkimetler tarapyndan pul ýuwmak ýaly bir kanun işi üçin ulanylýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy Balkan Sewitiniň käbir önümçilik kärhanalaryna dowam edýän barlyklar barada welayat häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary awaza syýahatçylyk zolugyna ýerleşýän käbir mehmanhanalarda, şeýle-de balyk hojalygy pudugyny degişli bir yerli kärhanada 3 we 6 ay aralygyna zähmet hakyny alyp bilmeýän işgärleriň bardygyny habar berýärler. Yerli resmiler we kärhana ýolbaşçylary Sewitiň käbir önümçilik kärhanalaryna işgärleriň aýlyk haklarynyň gijikdirilmegi we munyň mümkin bolan sebäpleri barada köpçüliklerin habar beriş terişlerini resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 8-nji dekabrda geçirilen mejlisinde Balkanawat we Bäherden garly kärhanalarynyň ýolbaşçylarynyň korrupsiýa jinayetlerini aýplanýany gaýdyldy. Şeýle-de Howpsuzlyk mejlisiniň dowamyny Türkmen Howa ýolları agentligine ýol berileni aýdylýan korrupsiýa jinayetlerini aýplanýan adamlar görkezildi. Türkmenistanyň mejlisi 2019-njy ýylyň noýabryna Türkmenistanyň jinayet kodeksine üýtgetmeleri we goşmaçylary girizip korrupsiýa jinayetleri bilen bagly iş getiren adamlaryň günäsini geçmezlik barada karar kabul etdi. Ýöne 2022-nji ýylyň iýulyna jinayet kodeksine nobatda gerek üýtgetmeler we goşmaçylary girizilip korrupsiýa bilen bagly iş getiren adamlaryň günäsiniň geçilmezligi barada 3 ýyl odalyk kabul edilen karar ýatyryldy. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň Owa Senagat toplumuna gözegçiligi edýän urunbasary we vilayet häkimleri bilen iş maslahatyny geçirdi diýip TDH 19-njy dekabrda habar berdi. Emma Serdar Berdimuhammedow öňkü prezidentlerden tapawutlukda meýdanlardan soň üptügüne çeline ýygnalan bol paxta hasyly barada näme üçindir dymmagy makul tapdy. Online görnüşinde geçirilen maslahatda ýurdun sewitlerinde alınıp barılan owa hojalyk işleri bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Ýöne paxta hasyly barada döwlet tawsyrlyklarynyň ýerine ýetirilip ýetirilmänligi barada hiç zat aýdylmady. Mundan öňki ýyllarda Sowet döwründen gelýän adat esasynda ýokary paxta hasylynyň ýygnalandygy aýdylýardy. Azatlyň habarçylary paxta meýdanlaryndaky mejburi zähmetiň bu ýyl dekabrın ortalaryna çeline dowam ettirilendigine habar berdiler. Türkmenistanda paxtaçylyk Sowet ýyllaryndan bäri mejburi zähmetiň iň ulanylýan pudu hökmünde bilinýär we ýurtdaky azykçylygynyň sebäpleriniň biri hasaplanýar. Emma muňa garamazdan Sowetler döwründe strategik ekin bolan gowuçy ekrançylygy, Garawum kanalynyň gurulmagy we suw serişdeleriniň uly meçwerlerde bitarpy ulanylmagy bilen yerleriň uly meçwerlerde sorladylmagyny, yer asty suwlaryň derejesiniň ýokary galmagyny we azyklyk ekinleriň sol sanda ot iýimlik ekinleriň hasyllygynyň iýdigderilip peselmegine, miweli agyşlaryň köpçülikle ýitirilmegine alyp geldi. Bu ýagdaýlar bölükleýin boýuna alynıp, ýurdun öňkü prezidentler tarapyndan bir näçedik täze siýasat özgertmeler diýilýänler yglan edildi. Emma daýhanlara erkinlik berilmedi. Owa ilatynyň ýyl-ýyldan garyp düşmegine getiren netijesiz owa hojalyk siýasaty içerki migrasiýanyň daşary ýurtlardan iş gözlemegiň güýçlenmegine, 10 miňlerçe adamyň daşary ýurtlara gitmegine sebäp boldy. Emma häkimetler bu ýagdaýy açyk tasdiklamaýar. Türkmenistanyň häzirki prezidenti öňkü prezidentlerden tapawutlukda suw meselelerini bölükleýin boýun alandygyna garamazdan owa hojalygyndaky agyr meseleleri çözmek üçin häzirçe çeline hiç bir özgertme meselesini gozgamaýar.